Salam, kanalyma hoş geliňiz. Men Abu. Ýene geçen gezekde Daniýanyň naharyny edipdim. Indi bu gezegem Polşanyň pierogiýasyny ederis. Ýene munam öz ýerinde iýip görtdüm. Polşanyň Poznan şäherinde iýip görtdüm. Birinji gezek iýemde ýer tudanaly, şoň üçin bu gün ýene bizem ýer tudanaly ederis. Ýöne aslynda nemelem edip bolýar, kartoşkaly zatlam edip bolýar. Geliň onda, başlalyň. Gerekli zatlar, un, ýumurtga, ýer tudana, mesge, krem, aýran, şeker we şularyň hemmesini iýer ýaly bir garynlak. Salam, indi ilki bilen etmeli zadymyz ýer tudanany arassalaýas, öň ýuwlan. Indi bulary ikä bölýäs. Indi ýaňkydan galan bölegini bir ýarsyndan azrak bölegini üstüniň sous üçin has kiçiräk dograýas. Özüňize görä kiçik-kiçik bölekler etseňiz bolýar, ululygy barybir erär. Indi bu e, pirogiň içi üçin, bulam e, sous üçin. Şonuň üçin ikisine-de birazajyk şeker goşýan. O diýen kän däl. Öz isleýşiňize görä goşup bilersiňiz. Gaty adam goşmandyr. Indi e, neme e, bulary gyrada garaşdyrýan, hamyr etýänçäm bular birazajyk suwuny çykarar. Indi hamyr üçin ilki bilen ýumurtga 2 tane. Üstüne aýrany guýýan. Üstüne mylaýym suwy. Oň üstüne-de krem. Sliwka bolsa az gowrak bolýar krem ýerine. Garyşdyrýar. Indi üstüne eläp uny goşýar. Indi şundanrak boluberensoň gapagy geçirsegem bolýar. Boldy. Indi muny bir e, pakete ýa bir zada salyp goýýas. Bir e, ýarym sagat ýaly garaşdyrýas. Indi gapagymyzy unlaýas we hamyrymyz taýyn. Ýöne indi muny ikä bölsegem bolýar. Şu wagtça. Bir bölegini ayırýas. We ýaýýas. E, hamyrymyz boldy. Galyňlygy şundaly gaty galyňam dä, inçe-de dä. Indi şundaly bir e, stakan alýaňyz. Tegelek tegelek. Indi hälki taýýarlan ýer tudanalamyzy bulaň içine goýýas. Bükmesi biziň böregimiz ýaly şundaly goýýas. Gyrasyny gatyrak tutdurýas. Boldy. Islän şekliňizde edip bilýäňiz. Gyrajygyny şeýleräk şeýleräk bezeseňiz hem bolýar. Obş iç açylmaz ýaly etseňiz bolýar. Boldy. Indi indi hälki e, üst üçin sousumyza şundan galan tuwam goşýas. Sebäbi ol gerekli. Indi sous bilen bişirmäge gitýär. Gazyň bir gözüne ýöne dur suw goýdum. Hmm, gaýnamasy üçin piroglar atar ýaly. E, bir tarapyndan da sousy ýaňky. Evet, suw öz şeker hiç zat goşmadym. Şundan. Suwumam gaýnady indi. E, indi piroglary goşýar. Indi üstüniň nemesi e, boldy. Sebäbi e, hani bal ýaly läle birazajyk nemeräk etýär, balymsyrak etmeli. Men şondan halaýan ýeňil şekeri eräberensoň, ýer tudan ol çalaja ýumşansoň boldy etýän sebäbi bal läle üstüniň sosy diňe bul. Indi 10-15 minut durdy. Gowy ýokary çykdylar we bişdi. Mundaly. Isleseňiz gön mundaly e, suwdan çykandan hem e, çykan wagtym bilýäňiz ýa mundaly gyzardyp hem e, mesge gyzartsaň hem bolýar. Men ýöne bunu gowrak görýän. Bundan bul has gowrak bolýar. Şuny ündeýän. Indi bişdi. Üstüne sousyny goýaýmaly. Bişdi indi. Ine bulam içi. Meni diňläniňiz üçin minnetdar. We şu wagtlykça hoş sag boluň. Göreniňiz üçin köp sag boluň we mundan başga-da birnäçe türkmen wideo isleýän bolsaňyz laýk düwmesine basmagy, agza bolmagy we jaňjagaz düwmesine basmagy ýatdan çykarmaň.